Ekrem şäherine ýetmänkä çölüň üçine 20 kilometr uzaklykda Türkmenistanyň territoriýasyna ilkinji gurulan mesjid, medrese we häzirki günde Türkmenistanyň taryhy medeni ýadygärligi bolup bellige alynan gadymy Degistan, Maşhad, Misiryan galalaryny görmek bolýar. Türkmenistanyň taryhy medeni ýadygärligi gadymy Degistan şäheri. Salam dostlar. Biz bugün Maşhad, Misiryan gadymy Degistan şäherine. Gadymy Degistan şäheri Balkan vilayetinde ýerleşýär. Arkamyzda görnýän gadymy galalar gadymy Degistan şäheriniň galan ýadygärlikler. Bu gadymy galanyň umumy meýdany 7 kilometr. Gadymy Degistan şäherini görmäge taýin bolsaňyz ona başlaýar. Gadymy Degistanyň bizim günlerimize gelip ýeten ýadygärlikleri Balkan vilayatynyň etreg etrafynda Madaw owasynyň 22 kilometr Demirgazyk günwatarda ýerleşýär. Geçmişde bu ýerde Şäheristanyk gülläp ösüpdir. Degistany halk arasynda Maşhad, Misiryan, Maşhad ata hem diýilýär. Orta asyrlarda Degistan ýurdy Şäheristandan hemde galalardan ibarat bolup, onuň umumy meýdany 200 hektar çemesi bolupdyr. Mälim bolşýaly Degistanda köp sanly kerwensaraylar, medeni maksatly binalar, kitapxanalar, dürli senetçilik ustahanalary ýerleşýän köçeler bolupdyr. Şol ustahanalarda hem ýylatyň hojalyk hajatlary üçin zerur bolan önümleri taýýarlapdyr. Gadymy Degistan şäheri Aşgabat şäherimizden ortaça 10 sagat uzaklykda ýerleşýär. 10-njy asyrda dünýä ýüzünden islam sunugatyny görmäne gelen, islam sunugatynyň näl derejede ösendigini, arkitekturysynyň näl derejede ösendigini görkezýän taryhy ýadygärlikleriň iň ösenleriniň birisi bul gadymy Degistan şäheri. İki sany beýik minaranyň, mescidiň, medreseliň, kerwensaraylaryň, suw howuzlarynyň, başga-da birnäçe imaratlaryň galandylary bugünkü güne çenli saklanyp galypdyr. Degistan beýik ipek ýolunyň ugrunda ýerleşýän iri sowda merkezleriniň biri bolupdyr. Onuň gurilatly ýer hökmünde tanalandygy barada taryhy çeşmelerde agzalýar. Degistanyň uzaklardan selliňläp gömüp täjirleri, alys ýoly söküp gelýän kerwenleri haýran galdyrýan ajaýyp minaralary hakynda 10-njy asyrly taryhçy Al-Magdisi özüniň ilim işinde ýazýar. Şäher gorunuş maksatly salynan halkalayyn 2 diýwar bilen gurşalypdyr. Bu ýerde bişen kerpiçler diňe bir jemgyýetçilik desgalarynda däl, eýsem ýaşaýyş jaýlarynda da giňden ulanypdyr. Arheologlar tarapyndan peýkamlaryň bürünç uşlarynyň, aýalgylaryň, bezek şaýsepleriniň, keramiki küýze örümleriniň galandylarynyň, şeýle hem zähmet guralarynyň tapylmagy bu ýerde geçmişde ýaşaýyşyň güllläp ösendigini habar berýär. Şäher ýylaty ekrançylyk we maldarçylyk bilen meşgullanýarlar. Arpa, buğday ýaly ekinleri ekip gallanyň bol hasylyny öndüripdirler. 1991-nji ýylda gadymy Degistan döwlet taryhy medeni gorakhanasy döredildi. Degistan bugün hem dünýä jemgyýetçiliginiň ünüs merkezinde durýar. 1000 ýyl mundan ozal ata-babalarymyz dostlar şeýle kerpiçleri bilen, şeýle materialdan ana görşüňiz ýaly 1000 ýyllap durup bilýän binalar gurupdyrlar. 23-nji ýylda biz 1000 ýyl mundan ozal gurulan binalary görýäs. Ýurdumyzyň şeýle gyzykly taryhy, arkitekturasy, taryhy ýerleri bul ýurdumyzyň şeýle baý geçmişiniň, baý güýçlü taryhynyň bardygyny subut etýär. Ve şeýle odan ýerleri, şeýle gyzykly ýerleri gelip görmek hemäňize maslahat berýär. Häzirki döwürde galanyň şeýle galan diwarlaryny görmek bolýar. Gadymy galanyň daş töwereginde bu ýerde ýaşaýan şahsiýetleriň mazarlyklary bar. Gadymy Degistan hakynda, Maşhad, Misiryan şäheri hakynda siziň bilen maglumatlaryňyz bolsa, siz hem kommentarda ýazyp biz bilen paýlaşyň. Indiki videolarda ýurdumyzyň şeýle odan ýerlerini görmek bilen siz bilen saglyşýar. Bu ýurdumyz parahat bolsun. Paka paka.